Göwünler galkynsa göwe galýanlar. Maksatlar bir bolsa ýola salýanlar. Türkmeniň arzuwy hatyl bolýanlar. Beýik arkadagyň ak ýollaryna arka dagly gahrman serdarymyz bilen. Assalamu alaykum mehman tomoşaçylar. Biz siziň her biriňizde halkara parahatçylyk we anlaşmak ýoluna elmedama rowşlykdan ýar bolmagyny maşgala ojaklaryňyzda çağa sesleriniň belent ýanglaryny tüýtürekden arzu edýär. Türkmen aýdymsa sanatyny şeýle belent derejelere götüren Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza ýurtbaş durmaly arkadagy gahrman serdarymyza gepleşigimiziň başynda şeýle giň mümkinçilikler berip berýäni üçin köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň arkadagy gahrman serdarymyzyň janly sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başlary elmedama aman bolsun. Mehman watandaşlar şeýle ýaxşy arzuwlar bilen her hepden kişenmegini Türkmen owazy teleýilimine taýýarlan size ýetirleýän köňül owadaty aýdym tazy söhbeti gepleşigimiziň bu gezekki täze sanyna başlaýar. Onan näme mehman watandaşlar Türkmen owazynyň daşaşmaň köňül owazy bilen galan. Çünki gepleşigimiziň her bir fursaty baky bagtýarlyga beslenen iziz diýarymyzyň wagtyny ýetirýär. Mehman watandaşlar aýdym sazyň edýän muşdaklary gepleşigimiziň her gezek täze sanyna tomaşa edýän bolsaňyz gepleşigimiziň her gezek sanyna ýurdumyzyň ýaş zekiňle başyndyr saýdanalaryny, halifa başyndyr saýdanalaryny gepleşigimiziň mehmançylyga çagyryp toýly günlerimiziň, bayramly günlerimiziň wagtyny başyndyr saýdanalan şyryny owazy bilen size getirýär. Mehman watandaşlar elbetde gepleşigimiziň bu gezek täze sanyny mehmany hem özüniň halifa saýdanlasy bilen arkadaş şäher Şükürbaşy adına saatçylyk sunat mektebiniň mugallymy Bäşim Ýolumanow. Bäşim gepleşigimize hoş gördük. Şu gepleşigine çağıran üçin köp sag bolsun maýdan işleýärçilik toplarymyza. Biz şu ýar taxmanlarda çykyş etmek üçin giň mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdan. Boýolaryň janlar sag bolsun, tutýan işler elmedama rawazatyn. Köp sag bol Bäşim arzuwlaryň hasyl bolsun. Bizden seň arzuwlaryňy tüýtürekden goşulýar. Hajarlar we sen sunatymyzdan serfaýly bolup toýly günlerimizde de owadyň belent ýanglaryndan tüýtürekden arzu edýär. Bäşim mümkin bolsa gepleşigimize getiren aýdymlaryň dogrusyna görüňe däl gepleşigimize näçe aýdymlar getirdiň? Şu gepleşigi men halifalardan miras alan Türkmen halk aýdymlaryny getirdim. Men 4 halifa bilen mümkin bolsa ýerine ýetip bereyim. Başlyna ulhuwe bilen elbetde Bäşim halk aýdymlary halifalar tarapyndan ýerine ýetirilen aýdymlar diýilende ilki bilen adamyň gözüne gelýän Türkmeniň beýik akyllary, dünýäň beýik filosofy, fiziksady Magtymul Atamyzyň sözlerinden dörilen ajaýyp aýdymlar gözüne gelýär. Indi gepleşigimiziň bu gezek sany getiren aýdymlaryň içinde de hökman Magtymul Atamyzyň sözlerinden dörilen aýdymlardan bardyr. Hökman o. Indi mümkin bolsa Magtymul Atamyzyň sözlerinden dörilen aýdymlardan gepleşigimizi başlaýly. Başlaýyn. Malsız olmasın, malsız olsa doğun kardeş yanat olur. Kaçar ağam inim olmaz hatiran, olur düşmanım dostum mat olur. Garip ayak yalam kedir kuşluktur, bir mereke barha ornu aşaktır. Ay garipler at minüp dipsi yeşildir, devletler yeşil minse at olur. Görüşmen ağray vuruşur nedir, kişilikimizi dedim ölüne kedir.
eşim baranza yot bolur. Mağmuli şükür etkin Hudağa, ölüm baravardır şahu getağa. Bir tavır kulti yol var bina, tavırlı kuldur barışat bolur. Gelin nehrim kanar bolma bigaynete. Yeter mi raydı? Keminenim yok çereti, bulmaz bu hürüm harati boye. Udün qiytman marati, ortum yaynadı.
sallayna sevdum O sallayna sevdum Gülgürü uşayna Başım köpä ol ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdym üçin häzirki wagtda ýurdumyzda bahar faslynyň gelmegi bilen tebigatyň täzeden jany gelişi ýaly her bir adamyň ýüzünde de şeýle bir hoşama ýylgyryşlar bar. Elbetde şol adamlaryň ýüzündäki ýylgyryşlar bir tebigatyň täzeden jany gelmegen her bir synat işgärini, dörejilik işgärini bir fark goýanok. Elbetde senem gepleşigimiziň bu gezek sanyna halypalaň döreden aýdymlarynyň täzeden işlänleň bardyr. Şolardan getirensiň. Ne gepleşiň şu ýerine u diýilärden aýdymy getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip bereyim. Ulu howas bilen başym. Ahwan watandaşlar aýdym salyny müşdoklary gepleşigimiziň şu ýerine, gepleşigimizde mehmançylykda bolýan başym ýolamanyň ýerine getirmegindäki ajaýyp aýdymlary size ýetirýär. Bahar gelse gül açılır bağlarda Gül ışığına şeyda bilmez haliler Mergenlerimiz geni koca dağlarda Hava yeni götürüyorsun Bahar gelse uçur belin dipkesi Küküyür bar kurur güllerin izi Asmana yanlanır kuşların sesi Bağışı tutar çalar hoş havayla Halam verir akım ölümler Çingilleblelesin açar köyler Bir bahar gelse sayda şahirin dili Aşık mağşuğunu bahşedir gülü Dostlarım bahar gelin güdüldür beni Yer börkünü insan eder Yer
görkünü yer berkünü insan eder Leyla. Görmedim seni de yar ovadan gelini. Cennet gülünü bulmaz özüm kimin yar gülden gelini. Ay sanalar gözlerine karan gözlerim. Ölünü direrden değilim, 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 değilim şena sözlerim. Bazen kavaklarım gülür yüzlerine. Yücedir levlerim leylim, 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 leylim mivaden geline, mivaden. Derdim şervetlim yutmada Gönlüm takat vermer yar vazgeçmeye. Baştan ayak yar toreden geline. Hey ne tedaydır aşıklığım yad olmaz. Gün ömür görmezsem leylim, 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 gönlüm şad olmalar. Bu dünyada, şu dünyada senin yanı bir olmadı. Vah vah. Meğer böktün yere inin leylim, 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 leylim havadan geline, havadan.
Bu dünyada yalan söyledim yani peri olmadı. Meğer bu dünyada inim neylim ovadan geline ovadan. Mehriban vatandaşlar aydın sazın edildi müştakları siz Türkmen waziyeti ilmini köngüli wazatda aydın sazlı sehweti gepleşimizde tomaşa diýär. Mehriban vatandaşlar gepleşimizin şu ýerine gepleşimizde mihmançylykda bolýan Bäşim Ýolamanowyň Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň Türkmen halkyna peşkeş beren Paýhas Çeşme Fatih kitabynyň size ýetirjek nakyllardyr atalar sözlerini ünslendirmek. Mehriban vatandaşlar nakyllardyr atalar sözleriniň dowamyny bilseňiz biziň nolýaşyny gyýtga belgimizde öz SMS habarnamalaryňyzy ýolap bilersiňiz. Biziň nolýaşyny gyýtga belgimiz Elmadamy ulgandy. Bäşim elbetde gepleşimiziň bu sahypasy bilen tanış bolmaňyz. Indi mümkin bolsa Gahryman Arkadamyň halkymyza peşkeş beren Paýhas Çeşme Fatih kitabynyň nakyllardyr atalar sözlerinden mehriban vatandaşlarymyza ýetiräsiňiz. Şöhret gepleşimiň şu ýerine Gahryman Arkadamyň Paýhas Çeşmesi kitabynyň watandaşlarymyza şu nakyllary ýerine ýetipdiler. Bagyşy bilen ýagşy atyň mehriban vatandaşlar şu nakylyň ýerinde dowam etdiler. Minnik nakly bilen şeýle göz görmekden doýmaz adam mehriban vatandaşlaryna bu nakylyň sabır diýibi bu nakylyň ýerinde dowam etdiler. Köp sag bol Bäşim. Mehriban vatandaşlarymyza Gahryman Arkadamyň Türkmen halkyna peşkeş beren Paýhas Çeşme Fatih kitabynyň ýetiren nakyllardyr atalar sözlerimiz üçin. Mehriban vatandaşlar gepleşimde mihmançylykda bolýan Bäşim Ýolamanowyň Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň halkyna peşkeş beren Paýhas Çeşme Fatih kitabynyň nakyllardyr atalar sözlerini dinlediňiz. Bu nakyllardyr atalar sözleriniň dowamyny bilseňiz biziň nolýaşyny olan gyýtga belgimizde öz SMS habarnamalaryňyzy ýollap bilersiňiz. Biziň nolýaşyny olan gyýtga belgimiz Elmadamy ulgandy. Mehriban vatandaşlar aydın sazın edildi müştakları biziň gepleşimizden geçen sahna Gahryman Arkadamyň Türkmen halkyna peşkeş beren Paýhas Çeşme Fatih kitabynyň size getirilen nakyllardyr atalar sözlerine biziň nolýaşyny olan gyýtga belgimizde ilkinjileriň hatarına bolup öz SMS habarnamalaryny ýollap gepleşimizden bu gezek sahna ýeňiji bolan watandaşlarymyz bilen tanış edýär. Elbetde gepleşimizden geçen sahna size getirilen çağany ýaşdan edebi başdan. Şeýlekem adam şahtlansa da hinlener, gamlansa da nakyllaryna Aşgabat şekeriniň ýaşaýjysy Niýaz Sultan Nobat we biziň nolýaşyny olan gyýtga belgimizde ilkinji bolup SMS habarnamasyny ýollama başardy. Şeýlekem mehriban watandaşlar gepleşimizden geçen sahna size getirilen köp sözüm azy ýaşy, az sözüm uzun akylyna da Mar welaýatynyň ýaşaýjysy Allah Nur Berdiýew biziň nolýaşyny olan gyýtga belgimizde öz SMS habarnamasyny ilkinji bolup ýollama başardy. Şeýlekem gepleşimizden bu gezek sahna ýeňiji bolmagy başardy. Mehriban watandaşlar gepleşimizden bu gezek sahna ýeňiji bolan watandaşlarymyz bilen tanış bolmagy. Numarsa gepleşimizden bu gezek sahna ýeňiji bolan watandaşlarymyzyň şanyna Bäşim Ýolamanowyň ýerine ýetirmegindäki bir ajaýyp aýdymy size ýetirýär.
yandı haylinim saçı Haylinim saçlarını artır ulfokumu Cennet hay gelir boynumdan Ay ikisini örüp birin hay gelir boynumdan Yüreğimde sağrına düşür ulfokumu Aşkın girişletine yerinler tuttu Aşık olun mavşuğunu unuttu Yemin edir benimle zahil öttü Bunun hem yakînlere ötür ulfokumu Ahyar ulfokum Kemine dir kemine benden hay zahil ötte Munun hem yakînlere ötür ulfokumu Terk edeyene seninle hırvani Ağlama mahzene gitsin gelir Bir başıma düşüplerek ayrılık günü Sana fida kalbime can dilin İdradim ol babahane güldürsü beni Ağlama mahzene gitsin gelir Kölüm sonu
hatırdı zührü zane mağdanda seni. Özüm kıp ağlayın, ağlatma beni, ağlatma beni, ağlatma hımzane, gitsin gider beni. Özüm kıp ağlayın, ağlatma beni, ağlatma beni, ağlama mahzene, gitsin gelir beni. Mahzan ağlamayı, barfım gelir beni. Ay doktor dört gözüm açma sözlüsüm dördüsünde mağruplukta bellidir. Ay geynim derler birbirine tertip peşin aslı suyun han ağır iyilidir. Birinin başının yaşın ağlı var, birinin türüne şalı var. Yine birinin akülünün halı var. Bir bağrım keten şirin. Bağda bile gezmene, bir bağda suda bile yüzmene. Birinin şanına yetan yazmağı, bir mürçüm yâlevi ballı dire. Bahar yağına bir minler patlı bahar yağına, bir minler kölün o kadına. Bir memler yarım edin özüne, bir pisse daha devi ballıdır. Hey
düşem el heder alan kirpikleri oktur kaşlarıma keman. İkide ter gelin bir ey nocuvan şavennedir benim herkes. İkide ter gelin bir nocuvan şavennedir benim herkes. Gelir bahar Başım köp sağ olun, gepleşimde gelip yerine yetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin elbetde yerine ýetiren aýdymlaryňyz kalby aýdym saada teşine watandaşlarymyza ruhy lezzet berendir diýip umyt edýär. Şu gepleşimde çağıran için köp sağ olsun diýen. Ne biz ýaşlara komana işlemene bir mümkinçilikler döretip beren gahryman arkadagy gahryman ferdamyza köp sağ olsun diýen. Goýolaryň janlar sağ olsun alyp barýan işlerini ulu urawaşlar arzu edýär. Köp sağ olun, başım arzuwlaryňyz hasyl bolsun, bizden sizin arzuwlaryňyza süýsürekden goşulýar. Bazarlar we sen medeniýetimizden hem sanatyňyzdan serpaýyr bolup toýly günlerimizde de o wagtyň bundan beýleken belekden belek ýanglanmagyny süýsürekden arzu edýär. Mehriban watandaşlar, aýdym saýyň edýdi müşdoklary türkmen halkynyň milli lideri bilen başga lypamyz gahryman arkadagymyz medeniýet halkyň kalbydyr diýip gelýär. Elbette häzirki wagtda halkara parahatçylyk we naşmak ýylyna gahryman arkadagy gahryman ferdarymyz tarapyndan milli aýdym saz sanatyny has hem ýaýbanlandyrmak ugruna iň meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Milli aýdym saz sanatymyzy has hem ýaýbanlandyrmakda bize şeýle döwre wagt geçmişler taýýarlap, mehriban watandaşlarymyza ýetirmekde giň mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagymyza, ýurtbaşlarymyz arkadagy gahryman ferdarymyza döredip berýän şeýle giň mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýar. Gahryman arkadagymyzyň, arkadagy gahryman ferdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Ýurt behbeti, umumadanda rahmet alyp barýan beýik başlangyçlar hem beýik işleri elmydama rowaşlyklara geçensin. Mehriban watandaşlar, ene şeýle ýagşy arzuwlar bilen terkepden fişlenmegine türkmen owady tele ilmine taýýarlan size ýetirleýän köňül owady atly aýdym sazly söhbeti gepleşigimizin bu gezek sany hem geçer gotarýar. Gepleşigimizin bu gezek sany size ýetirilen aýdymlar sizin aýdym sazly teşine kalplaryňyza ruhy lezzet paýlanýar diýip umyt edýär. Ýene-de ýaýlymda diýdara şans şak, hoş sag bolun.